adam kaçırıp işletmek diýlemez. Trafficking diýilýär İngilizcesi. Aa, Human trafficking diýip aýdylýar. Indi şonuň bir başgaça bir görnüşi de şu. Ya aydın nemäni aýtdy, daşyna çykyp o gul bolup işleýär, pulam eliňizden alýar diýip aýtdy. Indi şu human trafficking nemesiniň başga bir görnüşi bu dünýäde iň uly insan haklarynda iň uly neme hasaplanýar aýdym. Ýa-ni çağalaryň bilim almagy, ondan soň aýal gyzlaryň bilim almagy ýa-da erkinligi ýene nämesi meseleniň aňyrsynda ýatan zat şu, ýa-ni insanyň haklaryny, hukuklaryny elinden almak. Olam nereden başlaýar? Insana o kaçırıp işletmek ya kul etmek. Bilimsizligim şo taýdan gelýär. Kul bolan adama